Ezidim, bu satıcılara men melettirin. Näme diýsem bor diýbergen, bir zat edip sok-sok bolaýmasynlar, düşýärmi? Bolýar. Bilýän dämi? Näme diýsem bilýänmi? Bilýän. Bilýänmi diýdim? Bilýän Bu edýän. meseleden ha ezidim, bilýänmi? Gelam. Hatice Matalara hoş geldin amca. Bilýän. Hizmet bizden aileni vergençe arkaydı. Bilýänmi diýsem, bilýänmi dedim. Bilýänmi? Bilýän. Bilýänmi? Bilýän edýän. Bilýänmi özüň? Bilýän. Bolly gözüni gördüňmi ýanky? Gözüni halamady. Ne şulan hilmesi gülüpök. Enem, bula öýde kepek. An başgaragına geç. Başlamy. Amcan. Ha, Ine. Şudur şunu şok. enem, munyňdan ha ýokdur. Bilýänmi? Bilýänmi? Bilýän edýdim. Amcan. Berk gel bir müçük gel ver amcan. Aýtma. Ha. Krep. Krep ağam krep ne edip bildin ay? Munnağı tiktirip geýäýse gennejen gönüşrek. Bilýänmi? Bilýän edýdim, bilýän. Bilýänsiňle. Ağam gelme ine. Pommak. Wah, onam gençeň tiktirse arwah, tiktirmese wah. Ha? Bilýänmi? Bilýän. Amcan gel bir mit ine. Suzanna. Ay munam alarsa el uzanna. Bilýän abdatda. Bilýän. Bilýänsiňle. Bilýänsiň. Bilýä. El wallahi. İne amcan ine. Gel amcan ine. İne amcan ine. Bilýänmi? Aýtma. Şaýyn muna egninden çykarman giýip ýör gaýyn. Bu mata var şahin mata değil ağam. Şahin mata amcan. Jüýjen horada gyýgyrmany gödenerim am edýär. Ýok edýdim. Onda näme biçik bilýär şu? Bilýän. Bilýär nädir edýär. Bilýänmi? Bilýän amcan bilýän. Bilýärsiň göni. Bilýän ağam. Şu alça orçanmy qanay. O mata. Aboy gully. Parça ağam parça. Ay, onam alıp geýerde arça. Bular ýazat öýdäke geýdirmeýänmi, eşitjäňmi? Serçe. Ine İtalyan pommak ağamcan. Tiken yerine yırtılın sızılan o. Bet pommak ağam. Oňa derek joýun ýokjandyr bilýänmi? Ettim. Hem keypine at takıp görenler öýdýän gülýal matalanma. Lan walla ýylyma düş. Üstünden nardyň aýkewany. Gülýalçyk estapyllaryny arlanjaklay. Al. Ola gatma tatana meňden äçkin asyň ýetme. Bilýänmi? Bilýän dadyň ýok okena. Öldürdüň hellen bar o bennäni. Geç otur istat bilen o. Bilen akda näme? Sen bilýän dadyň ýok. Geç otur. Özüm alaryň ne? Bilýän. Goýawjygym, bärik gel. Gençe hälin şeýtde ağam gara deretler o. Ağaň bilen işiň bolmasyn. Şu pomaklandan 2 kişilik ber. Bol genç atelyemizden madır. Ver ya. Atylýaňyz za bolsa, izimden atylýa elte. Saçyň purjyny ýalaga dip köp gürlemedi. Acayip.